Times Higher Education neşrine laýyklykda Hatay Halk Respublikasynyň üniversitetler dünýäniň iň gowy 10 üniversitetleriniň kataryna girýär. Men bunu näme üçin aýdym? Çünki sizde şol ýokary okuw jaýlaryny üniversitetlerde okumaga, bilim almaga ajaýyp mümkinçilik bar. Näde diýelim? Tanıştyrayım. Yönükli hizmet hususi kärhanasy tarapyndan sizin ähli meselelerini yönüklilik we aňsatlyk bilen çözülýär. Hatay Halk Respublikasyna ýerleşýän Hasosi, Şanghai, Pekin, Guangzhou, Kunming we Guangxi bir näçe ýeri gowrumly şäherdir we olaryň üniversitetleri bilen şertnama baglanşmak, ol ýerlere sizi ýörüýti okuw ýollamak elbetde biziň bilen. Biziň hyzmatlanmada nämeler berýär? Ören ünsülendikleme haýyş edýär. Elbetde özüňize göre okuwy saýlamak. Ilkinji nowatda size okuw belli bir derejede saýlanyp berýär. Ondan soňra ol okuwdan çakylyk almak. Çakylyk gelenden soň wizany resmileşdirmek, soňra awiýe petek almak. Bu ýerden sizi ul üstünlükler dilep arzuw bilen ugratmak. Hatay Halk Respublikasyna sizi ýörüýti biziň hünärmenlenme tarapyndan, hyzmatdaşlama tarapyndan garşy almak. Ýerleşen ýokary okuw jaýynyň umumy ýaşaýyş jaýyna ýerleşdirmek we ondan soňra bolsa öz isleňige laýykly hünäriňizde çalışmak kılmaklarken elbetde biziň elimizden gelýär. Munyň üçin size elbetde belli bir tölewi geçirmek gerek bolar. Ol tölew bilen biziň web saytymyzdan şu görýän salgy arkaly tanyşyp bilersiniz. Ondan daşgary elbetde bellemeli aýratyn möhüm zadymyz biziň ähli ýollaýan institutdur, üniversitetlerimiz Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanýan ýokary okuw mekdepleriniň sanyny bar bolan bolupdyr. We ýene bir aýratyn degenlerçe maglumat siziň garnaşlaryňyzdyr. Ýene atalaryňyz tarapyndan ýygyňyzdan her aýda 250 Amerikan dollar mölçerindäki ýörüýti puly siziň ýörüýti bank kartlaryňyzda biziň Türkmenistan watanymyzdaky banklar arkaly geçirim usuly bilen ýollamak mümkinçiligi hem bardyr. Bilim üstünlüğün açary. Üstünlük bilen bolsa durmuş ýönüki. Durmuşda sowallar we bökdönüşlikler ören ken. Olaryň çözgüdi bolsa ören ýönüki.